salam şu wagyt Fifi adasynda Tailandyň şular ýaly muz iýjek bolýan gara daşy gara ýöne tagamy gaty gowy bäri bu ýerli zadyň halkyň banany buny Gökselabi başga bir adadan aýlanyp börkä obadan alypdyr hawa obadan alypdyr özem gaty arzan 20 sanagyny 20 bahta alypdyr. We ony görkezmek isledim. Bu näme üçin görkezmek isledim? Sebäbi buň içinde zat bar. Çigitler çykýar. Şular ýaly çigitler çykýar we bu çigitleri eken wagtyň zat bolýar, agaç bolýan eken. Menem bulary topladym. Ejeme eltip berjek. Ejem sebäbi baglary gowy görýär, oň üçin eker ýaly. We geliň muny içindäkileri göreliň. Ine şular ýaly içinden şeýle çykýar. Aýyrýan şeýle taýyn şeýle içinden şeýle çykýar. We bulary nesip bolsa äkitjek. Belki ýetişmän biler, sowuk bolany üçin biziňki ýöne barlap görjek ýene-de. We muň tagamy gaty gowy. Beýleki bananlardan beýleki bananlardanam gaty gowy tagamy bar. Üýtgeşik men birinji gezek iýip görýän bular ýaly tagamly zady, banany. Ýagny gelseňiz, buny Koh Lanta adasyndan alypdyr. Zat aklyňyzda bolsun, belki ýerli muz bilýändir bäri. Gysgaça şeýleräk şular ýaly içinden çykýar. Tagamam gaty gowy.